Şuma halkan gelin qid erkadamlan sorağın äme. Biz namaz okuysak yürüğümüz yarılıp barıya diye qoloyundan marp bilmeyes diye. Näjire bolýaşy? Men inşallah jogabyny aýdyp berjek, qadryn bilen aýdyljak görüňler. Eşitdirin doganjyklara. Hudaýyň ýanynda ýüzgara bolup sataşamasyn. Öten akşam geçip gitti değil mi? Geçti, derrew geçti. Bir yattık, bir turduk, bir gece tamam geçti. Bir döwrümizde geçecekler ha. Olaqon şu yurtda kim padşah varmış? 2000 yıl munnadır, 1500 yıl munnadır. Sasani padşahlar varmış. Eser var. Sürlük gitti hemmesi. Döwür geçýändir ha, bizim döwrümizde geçecektir ha. Qızgın bazarı da bolsa, qızgın mektebi de bolsa, qızgın klasy da bolsa, qızgın danışgasy da bolsa da, qızgın bolup duran üýşmelek bir gün tätil bolaýandyr ha. Adam allan melläldir ha. Hemişe kurrun da awwal özüme gerek nasihat kurrun. Ondan siz türkmen dogançyklarymyzda ak nasihat da. Şurun giňdat dehret kılıp namazlığı gaşin men barıp bilemek yürüğüm yarılıp barıya diýip aýtdy. Oham ege okuyarsam da beter çalatyp okuyup namazlığı ýygnamasam yürüğüm agzymdan çykyp barıya diýe. Häzir bir gow düşünmeli wurrunşy Kur'an aýdýa okuyup beraýyn bir teberrük. Auzu billahi mineşşeytanirracim. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Allah aydiye Kur'an-ı Kerim'de. Müslüman Allah diyse, Subhanallah diyse yüreği caylaşmalıdır diye. İnni bir benden sorağışı men zikretsem, tesbih sanasam ya namaz okuysak bolsam yüreğim yarılıp barıya diye men boljak derli. Men jogaby näme bolmaly? Menge yol näme aýtmaly? Yoksa bir adam men hawsala bolýan ise bir namaz okuy diýiljekda şeriatda. Ya Peygamberimiz her haçan narahat bolsa derrew namazlyga minýänmişdik. Emme bir soraq bir minne namaza barsam yüreğim yarılıp barıya diye. İnşallah ak jogabyny ak dermanyny aýdyn, ýen aýdýan qadryn bilen aýdylýan görürüň. Awwal qisi Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdýa: "İnne'ş-şeytane yecri min ibni Adem mecra'd-dem." Hadisun sahih muttafaqun aleyh. Peygamberimiz aýdýa: "Şeytan adamyň damarlarynyň içinde kan barýan ýerine şeytan barýandyr" diýe. Adamyň kan barýan ýerine şeytan barýandyr diýe. Bibenläni şeytan düp eýeläpdir da. Inni näme men waswas etýär? Namaz okuysa bir neçe etýän günäleri var, derrew şonu ýadyna salýar. Eger namaz okuysaň ol egin maşdan aýyrmaly bolýan. Eger namaz okuysaň o ertibatyň aýyrmaly bolýan, haram ertibaty. Eger namaz okuysaň o mahbaran aýyrmaly bolýan. Derrew men ýadyna salýar da, ohum şo zatlarda aýyrsa bir üläjek ýaly. Ya namaz okuymaly bolýar, ya o haram işleň içinde güýmen kezmeli bolýar da. Ohum şeytan waswas etýär näme diye namaz okuysaň o günäleri, o etýän işleri äp bermeli bolarsyň diye. Onu äp berseň de sen zindigi etip bilmersiň diýip men ýadyna salýar. Bir gezek ýadyna salmaýar o şeytanna sen eýäň huzurundadyr arasdaja bolla diýmeýär. Eýäňe bir gün öwürlip barjakdyrsyň diýmeýär. Ey cemaatler, Suriye emme cöz var, emme cöz Kur'an'ın ahirki parası. Hefteyek diye aýtýärsiz biz. Kur'an-ı Kerim'in ahirki parası. Emme yetesâelûn. Ondan sonra ve'n-nâziat. Bir gayrat edin, bir tercümeli Kur'an-ı Kerim bolsa, bir öýde bir bolmasa bername koyun, bir jegedip de olsa şoň tercümesini bir okuydan çıkın. Emme yetesâelûndan ta kul a'udhu bi rabbin-nâs varyança. Amma yetesâelûn kıyamadın gurrun etýär. Ve'n-nâziat kıyamadın gurrun.
Ondan soň näme sure gelýär? Abasa we tawalla. Kıyamatyň görüňi bar. Ondan soň ida şems kuwirat kıyamatyň görüňi etdi. Ondan soň ida semaa fatarat kıyamatyň görüňi etdi. Ondan soň weylul lil mutaffifin kıyamatyň görüňi etdi. Ondan soň ida semaa shaqqat kıyamatyň görüňi etdi. Ondan soň we semaa zatil buruj kıyamatyň görüňi etdi. Ondan soň we semaa we tariq yawma tubla sarair kıyamatyň görüňi etdi. Ondan soň sebbih isma rabbik kıyamatyň görüňi etdi. Bel tu'thiruna al hayatad dunya wal ahiratu khayru wa abqa. Ondan soň hal ataka hadisul ghashiya kıyamatyň görüňi etdi. Ondan soň wal fajr kıyamatyň görüňi etdi. Ondan soň la uqsim o da kıyamatyň görüňi etdi. Hemme surelerde kıyamatyň görüňi etdi. Bir musulman näjire kıyamat ýadyndan çykarmaly. Görýän kızatlary geň zatdyr ha. Amma yetesaalundan ta la uqsima var ýança. Wal-leyli ila yaghsha kıyamatyň görüňi. Wad-duhan çynda kıyamatyň görüňi. Iqra kıyamatyň görüňi. Ida zulzilat şodurşy kıyamatyň görüňi. Wal-adiyat kıyamatyň görüňi. Al-qariya kıyamatyň görüňi. Al-hakumut takathur kıyamatyň görüňi. Weylul likulli humaza kıyamatyň görüňi. Ara'aytallezî yukazzibu bid-din kıyamatyň görüňi. Teppette de kıyamatyň görüňi. Näjire musulman adam kıyamaty ýaddan çykarmaly. Şu namaz okyp bilmeýe, howsala bolýar, dem namazyň üstüne düşjek. Şoňa Allah üçin aýdýan, men sizin bir eşitsin. Ey insan, ey ayalı erkek insan, Allah'ın huzuruna bir gün durmalysyň, şoňy ýadyňa sal. Bu mahal şäherliň içinde, bazarlyň içinde, danışgalyň içinde, maşin, motor gelgidiň içinde, ýekijediň bir gün Allah'a jogap bermäni ýatdan çykarama. Şun ekser adamly bilýär ha şoň parzygyny. Ýöne adamlaryň içinde toy, ýas, märeke, bazar, akşam ýatyp erti turup, öz bilmänşik bolup günni geçirip be. Ýekiji kabry girişýanyk, ýekiji de Allah'a jogap bermelidir ha. Soňram aleme berzahte, yani dünýä bilen kıyamatyň arasynda we kıyamat gününe hem ruhy hem gowrisi gaty horluga düşjekdir. Allah Kur'an-ı Kerim'de aýtýandyr. Amma yetesaalundan tek suralaryň paraň ahyryna barýança bir farsy ýa türkmençe terjemeli Kur'an-ı Kerim okyp çykarsyn. Bu okyp çyksyn belli bolar näme. Şeytan awwal qasid kan baryan yerine barya. Oham adam näme etmeli awwalin zady bir kıyamat haçan kıyamata oracak da belli de. Şayet öýmüde yetmedik işte. Şayet ertiye turmadyk. Be her hal sen 100 ýaşa, 1000 ýaşa bir gün barmalla. 100 ýaşaňdan soňra da geçen ömrüň gödüsen hiç bolup galýar. Men üstünde kän durmaýyn.